Häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň başyna başlayan insany perwer ýöregleriniň arkadaly Gahrman serdarymyň parasatly başlanmagyna üstünlikli durmuşa çelmek netijesinde ötüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň bilim terbiýe bolmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Munyň özi bütün dünýä çağılar güni münasibetli geçirilen çärede öz beýany tapdy. Bugünkü çäre gatnaşyjylar ilki bilen bir ýerde ýaýwanylan giň meşhur serwer bilen taşdylar. Gözden geçirilişde ýurdumyzyň saglygy goraş we derman senaty bilim zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministerliklerine değişli bölümlere giň orun berli. Olarda häzirki döwürde ýurdumyzda değişli uğurlar boýunça ýetilen sepketler, gazanylýan üstünlikler we ministerlikleriň tagalasy bilen amala aşylýan işler barada maglumatlar öz beýany tapdy. Bütün dünýä çağılar güni münasibetli geçirilen çäranyň dowamyna mümkinçilik çäkli çağılaryň tenis boýunça bäsleşikleriniň gurulmagy halkara çäresiniň ähmiýetini we derejesini belende götürdi. Çağılaryň ýeňşe bolan anamy, olaryň ihlasy bäsleşiklere tomoşa edýänlerde ýatan çykmajak täsirler galardy. Bir ýerde guralan bäsleşikleriň jemi-jemlenip, oňatlaşan çağılara Gurbanyguly Berdimuhammed Fadil Näki howanalyga mätäs çağılara himayet bermek boýunça hayır sahabat gazanasynyň adyndan sowgatlaryň gowşulmagy çağılar üçin ýatan çykmajak pursatlara gurly. Soňra bir ýerde guralan çäratnaşylar tenis boýunça bäsleşe atnaşan çağılar bilen ýadygarlyk surata düşdiler. Munyň özi bugünkü çäranyň derejesini belende götürmek bilen bir hatarda çağılaryň durmuşyny näki iň ýata gazy pursatlaryň birine gurly. Çağılar döwlet derejesine edilýän arada üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň hem-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň çağa ýöreginden çykýan çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler.